Assalamu alaikum hormatly izleyiciler. Men jurnalist Allam Murat Rahimov. Bugün 2020-nji ýylyň 9-njy oktýabry. Bugünkü gepleşigimde men şol Kırgızstanda dowam edýän syýasy galawapylluk hem syýasy krizis barada birazrak gurrun etmekçi, şoňa başardığımdan birazrak analiz bermekçi. Esasy gurrun hem şu Kırgızstanda soňky ýüze çykan syýasy wakalardan biz ýagny Türkmenistanlylar nähili sapa galyp biler, nämeleri öwrenip biler. Indi öňü bilen bizi begenler ýan zat şu taýda Kırgız halky indi şu garaşsyzlyk ýyllarynyň tutuş dowamyny diýen ýaly özlerini syýasy taýdan şu gynantakda Türkmenistanlylara görä has aktiw alyp barýarlar. Öz talaplaryny ýerine ýetirdi bilýärler häkimiýetlere. Gerek bolsa döwletiň liderlerini häkimiýetden agdaryp bilýärler. Bizden şunu görüp gelýär. Indi soňky wakalara, soňky demonstrasiýalara, gozgulanylara näme sebäp boldy? O arada da biz geçenki gepleşigimizde birazrak gurrun edipdik. Ýene ýatladyp geçdik. Şu 4-nji oktýabrda Kırgızstanyň parlamentine saýlawlar geçirildi. Onda da şol Kırgızstanda resmi taýdan hasawa alınan 220'den gowrak partiýadan bari 16'sy gatnaşdy. Parlament saýlawlaryna şoň gatnaşma hukuky aldy. Oňa bir ýetes sebäbi bar, sebäbi parlament saýlawlaryna gatnaşmak üçin şu edilýän talaplary ýerine ýetirmeli. O taýda gol toplamaly, o taýda tawşyrmaly dokumentler bar kanunyna görä. Şoň hötdesinden 16 partiýa geldi. Ýönenli saýlaw geçende de parlamente girmäge 4 tane partiýa hukuky aldy. Inni şol 16 partiýadan şol parlamente girmeli edilen, ýa-ni girmäge hukuky alan 16 partiýadan şol 4'üsiniň ikisi hökümete häzirki häkimiýete tarapdar partiýalar, hususan da olar ýa-ni ýurdun häzirki prezidenti Soronbay Jeenbekow tarapdar Birimdik partiýasy, ol 25% bolan ses aldy. Ikinji iň köp ses alan partiýalaryň birem, ikinji birem Mekanim Kırgızstan adly partiýa boldy. Olam hökümete tarapdar partiýa, ýöne bu partiýa şu ýurdun odolky gümrük gurulugynyň başlygynyň orunbasary hem uly korrupsiýada aýplanýan Raýymbek Matraýymow diýilen adamyň kontrollugyna partiýa diýip hataplanýar. Raýymbek Matraýymowa da garşy häzirki wagt jenaýet derňe işleri alınıp barylýar. Ol halkara derejesinde häzir şoňa garşy jenaýet derňe işleri alınıp barylýar. Bu adam şu öz döwründe şol ýurdun gümrük gurulugyna ýol başyrga den döwründe 700 milyon teoriýy pul owurlamakda, şonda aşaryk çykarmakda aýplanýar. Indi şular ýaly ýa-ni şu iki partiýa parlamentdäki orundan tasýaryna golaýyna eýe boldular. Beýleki iki partiýanyň her biri ýa-ni ýene 3-nji 4-nji partiýada girdi. Olaň biri 7%-den täkel gowrak 8%-den biri gowrak seselli, beýleki biri 7%-den gowrak seselli. Galan sesler hem şol beýleki 10 tany, galan 10 tany partiýanyň arasynda paýlandy. Indi bu ýagda ýa-ni şol iki tany partiýaň şu parlamentdäki orundan tasýaryna eýe bolmagy halkyň arasynda ýa-ni usulan beýleki partiýalaryň tarapdarlarynyň arasynda uly nägilelik döretdi. Olar şol häzirki häkimiýetleri sesleri galplaşdyrmakda aýpladylar. Protestçiler şunu aýpladylar. Ýöne şu taýda ýene bir bellemeli zatlar. Olam şu geçen şu 4-nji oktýabrda geçen parlament saýlawlaryna Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň ýörükde syňçylary baryp şoňa syn etdiler. Olaňam deslapka çykaran netijesi şol parlament saýlawlary düzgüne kanuna laýyklykda geçdi diýen netije boldy. Şol syňçylardan hiç ýyly nägilik bolmady, ýa protest bolmady. Emma muňa garamazdan beýleki partiýalaryň wekilleri, şu parlamentden orun alyp bilmedik partiýalaryň wekilleri buňa alalaşmadylar da desine şu 5-nji oktýabrdan eýem köçelere çykyp demonstrasiýa geçirip başladylar.
Hatam ýagdaý Bişkekde paýtaxt Bişkekde dartdyny bollaý. Şo taýda 5-6 miň töwereg adam hökümet edaralaryna hüjüm edip polisiýa bilen garpyşdy, ok atışyklar boldy. Häzirki wagt yaralananlaryň sany şo wakada müňe bolay diýilip hasaplanýar. Yüzlerçe adam ýem keselhanada ýatyr. Bir ýaş oglunyň ölenini gaýdyrýar. Näderki Gürgistanyň prezidenti öz janynyň aladasyny edip, öz howpsuzlygyny aladasyny edip, halk köpçüliginden gizlenmegini dowam etdirýär. Premier minister, ýurdun premier ministri atstavka etdi. Başga da hökümet işgärlerinden ençemeti şol halkyň basyşyna çydaman gorkup atstavka etdiler, wezipelerinden el çekdiler. Bu üstesine de ýanky demonstrasiýa geçirýän halkyň basyşy esasyna Gürgistanyň merkez saýlaw komissiýasy şo geçirilen parlament saýlawlarynyň netijesini güýçli diýip elan etdi. Inni täzeden saýlaw geçirmeli bolupdy. Inni şu taýda bir tarapdan öwrenmeli zat näme? Sapak almaly zat näme? Öwrenmeli pozitiv zatlar näme? Öwrenmeli pozitiv zatlar umuman ýanky belleşim ýaly aktivligi, Gürgis halkynyň, Gürgistanyň halky taýdan aktivligi gerek yerine öz hak hukugyny gorap, köçä çykyp şonu talep edip bilmegi. Ýönünde beýlek tarapdan häzirki bolup duran zatdan ýanky bir hemme şu Gürgistanyň soňky umuman garaşdyrlyk ýyllaryna bolup geçen siýasy öwürlüşiklere pozitiv daýdan baha bermegi mümkin däl. Hemme taraplaryň oňuýun ýa şu gowully diýmegi mümkin däl. Näme üçin? Şu taýda bir esasy bellemeli da şu biz olurky gepleşigimizde de belläp geçipdik da. Şu biziň sapak almaly ýani biziň öwrenmeli ýani Günwataryň demokratik prinsiplerini biz Merkez Aziýa ýurtlaryna, hususany Türkmenistanda şonu ulanyp bolarmy, şonu ornaşdyryp bolarmy diýen temalara biz garap geçipdik da. Geçen gepleşiklerimiziň käbirine. Şonu da biz şu allar ýaly bolsa almaly ýöne öz ýagdaýymyza görä, türkmeniň öz däp desturuna görä, öz psihologiýasyna görä alar ýaly almaly. Eger ulanyp bolmajak zatlar bar bolsa, onu hökman ulanjak bolup durmaly diýilen pikirler hem ortağa atyldy. Indi Gürgistanyň şertinde şu biziň diýen demokratiýamy, Günwataryň demokratiýasy nähili işleýär, şol işläp bilýärmi talaba laýyk. Gynansak da şol demokratik prinsipler Gürgistanda işlänok. Yeterlik derecede işlänok. Olam näme-de ýüze çykýar. Ni prost ýene häzirki wakadan mysal alyp görelim. Häzir ne? Bir 5-6 miň adam paýtaxt Bişkeň merkezine çykdylar da hökümet edaralaryny basyp aldylar. Hatda parlamentiň binasynyň içinde o ýanky içini otladylar. Ondan şemgelen adamlary bular urup ýenişdirler. Hatda şolaryň içinde urup ýenişdiren jurnalistler bar, çinownikler bar. Buň üstesine bular türmede oturan jenaýatçylykda aýyplanyp türmäge basylan eýem çinownikler türmeden çykardylar. Olaryň hataryna ýurdun odalky prezidenti Almazbek Atambaýew hem bar. Bundan naşary odalky ýurdun premier ministrleri Sapar Isakow, Jan Toro Satyballi ýaly adamlar bar. Mundaşyndan bir kısan tutulukda oturan deputat hem çykardylar. Indi şu demonstrasiýa çykan adamlar, şu türmede oturan adamlary türmeden çykarmagy haklary barmy? Eger şolar hakykatdan bir kanun basanan bolsa türme. Onda buňa öz prosedurasy bar. Onu täzeden şolaryň işine täzeden garalmagyny talep edip suwda prokuratura ýüz tutmaly. Täzeden derine o işlerini geçirmeli. Bu zatlar kanuna göre edilmeli. Emma bular ne diýär? Diňe bir häzir kwat ýüze çykan okşolar ýaly wakalar. Şu geçenki demonstrasiýalarda da şundan bir näçe ýyl odalky bolup geçen demonstrasiýalarda da halk gozgolanyny da halk näme diýär? Şu özleriniň ýanky gowurýan ýanky özleri şolaryň tarapdary diýip hasaplaýan çinownikler barýarlar da türmeden alyp çykýarlar. Türme basyş görkezip. Ya da hatta şeýle wakalar boldy. Şol sud diňlenşigi geçip durka, sud prosesi geçip durka, haýsydyr bir çinownyň tarapdarlary suwdyň jaýynyň içinde kursa burýarlar da barýarlar da şo taýdan şo öz adamsyny alyp çykýarlar. Buňa suwdam hiç zat edebilen ok, polisiýada hiç zat edebilen ok, gorkup batyryny bilen ok, prokuraturada hiç zat edebilen ok. Indi
Indi sizin aýtmaňyz mümkin. Häzirki korrumpirinin hökümet belki adalatsız batanlar bu adamlar belki şolar ýaly şähere ulanmak yerliklerdir diýip pikir etmeňiz de mümkin käbirleňiz. Indi şu üçin bir mysal getireýin. Indi Albanzbek Atambaýew şu ýylyň iýununda 11 ýyl türme tutulgyny hökm edildi. Oňa näme aýplama bildirildi? Albanzbek Atambaýew ýurdun odalky prezidenti 6 ýylla, ýani 2011-nji ýylan 2017-nji ýyla çenli ýurda ýolbaşçylyk etdi. Şo döwürde de şol indi şol wezipesinden gidenden soň resmi ýagdaýda gidenden soň şo ýurdun başynda täze gelen häkimiýetler oňa garşy jenaýat işini gozgadylar, oňa da korrupsiýada aýplama bildirdiler. Ýöne Almazbek Atambaýew şol suwdun çakylygyny äskermezlik edip suwd prosesine hiç gatnaşmady. Netijede de ýörüte polisiýa işgärlerini berip, ýörüte hukuk goraýjy işgärleri berip, ony suwda getirmek kararyna gelindi. Emma polisiýa işgärler şo taýyp baranna Almazbek Atambaýewiň tarapdarlary bu jaýyny daşyny gurşap alyp, müňlerçe adam şo polisiýaň şo taýyp barmagyna da ýol bermediler. Şonu suwda gatnaşdyrmaga ýol bermän şoň öňüne bökdünçlik görüpdiler. Şo sebäpden ertesi güni Almazbek Atambaýewiň öýüne tarap 2000 töweregi amonyň işgäri sürildi. O taýda atışyklar ýüze çykdy. Almazbek Atambaýewiň tarapdarlarynyň arasynda şo tarapdarlary bilen ýa-ni amonyň işgärleriniň arasynda atışyklar ýüze çykdy. Olaň elinde ýara boldy. Almazbek Atambaýewiň tarapdarlarynyň elinde. Bu sesini Almazbek Atambaýewiň öýdem öýünde ýara saklap, eline ýara alyp, o katyp janky garşylyk görkezdi. Şol atışyklaryň barşynda da amonyň komandiriniň ornwasary bir ofitser okdan aradan çykdy. Soňra ahyrky netijede Almazbek Atambaýew tutsak edilip äkedildi. Indi bu makadan soň diňe bir korrupsiýada däl, ýani hökümete garşy ýaraglyk gowadalan etmekde, ýarag saklamakda, hemem ýara ulanmakda da aýyplama bildirildi. Indi şuň öýde jenaýat dälmi? Bu öýde agyr jenaýat. Şoň netijesinde de suwd oňa 11 ýyl türme tutsagyny berdi, şüýlüň Thompson'a. Indi oň tarapdarlar häzirki mümkinçilikden peýdalanyp, gowadalan turuzyp türmeye barıp şonu häzir boşadýarlar. Oňa eginleşlerini odalky eginleşlerinden boşadýarlar. Indi şular ýalyň öýdi, eýem hiç ýyly demokratiýaň alamatyndan habar beren o. Muň üstesine jurnalistler urup gençmek ýaly häzir wakalar gidipdi. Olar ýa-ni bu gowadalançylar nähil jurnalistler urup gençýärler. Näme de aýyplama bildirýärler bu jurnalistlere. Şu jurnalistler näme üçin şolaň tarapdarlaryny tankid edenmişin öz döwründe. Ya da aýdaly bir ýerini öňünmişin beýlekini tankid edenmişin şolar ýalatlarda aýplaýarlar. Eýem muňa ödem söz adatlygyna bolan basyş. Ine şu wagt men häzir ýatlaýan da biziň opozisiýon liderlerimiň arasynda da häzir anha tehel tankid etsen ay planyn men tankid etdim. Planyny aýagyndan asmaly. Näme üçin? Bir tankid edýär. Ýa-da ha bir küçüknükde dewletiň lideri Murat Gurwanow çykyş edip otur. Şundan beýlekdi ö tarapdarlaryna ýüzlenýär. Şundan beýlekdi kimdi opozisiýany tankid etse şonu niýe prezident ýa-ni diktator Berdimuhammedowyň tarapdary diýip hasap edilin diýip. Tankidler goý diýe bärde bolmasyn ýurdun içinde bolsun diýip. Şuňa öýde näme görkezdi? Diýmek şol adamlar, şu biziň hatda opozisiýon liderler diýeni bilen söz adatlygyna taýýar diýer. Söz adatlygyna çyda bilen oklar. Diskussiýalar, açyk diskussiýalar çyda bilen oklar. Olar näme çydaýar? Şol bilen aýdýan wadyny hatda boş wadalar berse, ýa bir hili doğukala aýyp gelmeýän hereketler emesse, ýalan sözleseler bular tankid etmek bolanok. Bulara diňe toğra bermeli, malaýym toğralar bermeli, geljekde nähili işler etjek, geljekde siz halky ýanky ýurdu nädip ösdürjek diýen ýaly toğralar bermeli, ýöne tankid etmeliler bulan işini. Tankid etsen bular aýdýar, sen onu halkyň duşman, sen onu prezidentiň tarapdary diýip saňa eýem ýarlyk takýarlar. Ene şular ýaly şuňa öýde näme görkezdi? Ertek gün ýurdun içine barlaýanda da ene şularyň häkimiýetiň başyna gelýän ýagdaýynda jurnalistlere şular nähil şemeleşjegini eýem häzirden görkezdi. Bu taýda diňe gurrun men hakda gidenok, ýa bir kısan başga jurnalist hakda gidenok. Gurrun umuman metwat adatlygyna hem söz adatlygyna bolan şolaň garaýşyny görkezdi. Şu wagt häzirden söz adatlygyna, metwat adatlygyna, açyk diskussiýalara çydamaýan adam
Yurdun içine var hakimiyeti ele alan ýagdaýynda şolar çydar öýdüp pikir etmeklik, gaty ýöntem pikir, gaty tiýatı taýdan köre körlük. Şolar ýaly boş wadalara, şolar ýaly yerlikde lokal laýyk gelmeýän wadalara, allo ýa-ni hilegerliklere anan ýana adamlar hem özleriniň kördekiligini, tiýatı taýdan düşünjesizligini görkezýär. Eýem şo datlar, şo medeniýeti, feodatlygyny eýem häzirden başlamaly. Men şoň üçin aýdyp gelen, ýygyder aýdyp gelýändir. Tankytdan gorkýan adam diýmek, gorkýan adama diýmek gorkar ýaldat bardyr. Tankytdan gorkar ýaldat ýok bolsa, eger ýygyna gizlär ýaldat ýok bolsa, tapasy ýok bolsa, ol adamyň tankytdan gorkma üçin hiç ýetam ýok. Eden şoňa düşünmeli. Indi Kırgızstanda ku wakalardan biz häzir nämen görýär? Ýa-ni düşünmeli. Şo taýda da feodatlygyna çiçili çydamlyk ýok. Tehel şular ýaly mümkinçilik ýa-da çykýar bol haýsydyr bir tiýatçyň tarapdarlary, jurnalistler, ýenji kimdir biri olaň edýän hereketini tehel tankid etjek bolsa, şolar tehel belli etjek bolsa, olara da hüjüm edip otyrlar. Bu hiç il demokratiýanyň alamaty däl, bu anarhiýa. Anarhiýa. Ondan inni birazjyk bu taryhyna tersalyň. Nädip Kırgızstanda näme üçin ýygyderli ýagdaýda ýöne şolar ýaly tiýatry durnuksyzlyk ýüze çykypdyr. Ýygyderli. Hiç iliş ýurtda bir şunu ýaly bir beguşoňluk döräp bir nähilem bolsa bir durnukly ýagdaýyna zinetjek bolýar bolýan. Bir tarapdan begenler ýa halkyň aktivligi ýa kaýdyşym ýaly. Ýöne beýleki tarapdan şolar ýaly halk ýöne edenini edip dursa, öden bary ýok bir 5-6 ming adam çykýarda häkimet edaralaryny basabat alyp otyrlar, ol hökümetiň edaralaryny ýakyp otyrlar, häkimetiň çynowniklerini ýenjip otyrlar, türmedäki öz isleýän adamlaryny türmeden çykaryp otyrlar. Bular ýaly alada döretmeli. Diýmek onu şo Kırgız halky demokratik prinsipler boýunça ýaşamagy şolaryň tek taýýar däl. Kanuny boýlanma eýmäge taýýar däl. Eger olar kanun basylap oturan bolsa, sebäbi hemme de kanunla laýyklykda edilmeli, ediljek bolsa bu işler. Nägelikler bildiriljek bolsa. Hawa eger kanuny ýol bilen edip bolmaýan bolsa, bundan ýa-ni godgolanyň turmaly, demonstrasiýada turmaly. Bu hakda hiç şeýle gurrun ýok eger kanuny ýol bilen edip bolmaýan bolsa. Ýöne şonun sonuna da şol godgolanyň netijesinde soňky çykýan wakalara sir edýän bolýan, ýa-ni ýaly edenetlilikler eýem bu belli bir derejede gorkuýanlar. Indi birazjyk şol Kırgızstanyň öz ýakyn taryhyna göz näme üçin şolar ýaly ýygyderli ýagdaýda godgolanylar nägelikler tiýatry durnuksyzlyk ýüze çykypdyr bu ýurtda. Ýöňe bilen şol Kırgızstanyň ýakyn taryhyna tiýinetjek bolsak, şo prezident bular ýurdu haýsy prezidentler kimler dolanurdy? Başta Kırgızstanyň döwlet lideri hökmünde eýem tek Sowet häkimiýeti ýyllaryna, soňky ýyllarynda da oktyabr aýynyň 27-sinde 1990-njy ýylda Askar Akaýew şo döwürde prezident hökmünde wezipä bellenli olam ýönüne Sowet Soýuzy döwründe tek Sowet Soýuzy dowam edip durka Kırgızstanyň ýokary Soweti ýörüýte prezidentlik wezipesini girdi. Şoňa da şo ýokary Sowet, şo döwürdäki ýokary Sowet şo wezipende Askar Akaýew belledi. Ýöne Kırgızstan ýa-ni SSR darıgandan soň Kırgızstan Sowet Soýuzynyň düzümünden çykandan soň 1991-nji ýylyň oktýabrynda täzeden prezidentlik saýlawlaryny geçirip, şonda ýene de täzeden Askar Akaýew şo prezidentlik wezipesine saýlady. Eýem halkyň ses bermegi bilen ýokary Sowetiň dälini. Şondan soň şo wezipede Askar Akaýew 1991-nji ýyldan ýa-ni 2005-nji ýyla çenli 14 ýyllap ýurdun lideri bolup oturdy. Liderlik etdi. Ýöne şol aralykda da eýem Askar Akaýewiň döwründe kanun bozmalary da ýol berildi. Öňe bilen şo taýda näme edildi? Şo 91-nji ýylyň oktýabrynda geçirilen prezidentlik saýlawlaryndan soň şol Askar Akaýew 5 ýyl prezidentlik wezipesinde oturup, soň ýene de täzeden saýlawlara gatnaşmaly. Ödem konstitusiýal aýklykda iki gedek prezident saýlanmagy haky bardy. Ýöne bu näme etdi? 5 ýyl wezipesinde oturmakda şo 91-nji ýylyň oktýabrynda saýlanandan soň
Eýem 95-nji ýylyň dekabrynda, ýagny bary owy 4 ýyl geçenden soň ýurtda täze prezidentlik saýlawlaryny elan etdi. Prezidentiň özi. Indi bu näme üçin etdi? 4 ýyldan soň prezidentlik saýlawlaryny geçirmäge karar etdi. Özi inisiatiwa bilen çykyş etdi. Sebäbi özüniň syýasy garşydaşlaryna pursat bermejek bolup etdi. Sebäbi 96-njy ýylda geçirilmeli. Hakykatynda ýanky saýlawlar we 96-njy ýylyň ahyrynda geçirilmeli saýlawlary ol 95-njy ýylyň ahyrynda geçirdi de ýene de özi ikinji möhlete prezident saýlandy. Indi soň şol öz syýasy garşydaşlarynyň taýýarlyk görmegine mümkinçilik bermedigi üçin şolar ýaly revanşistik hereket etdi. Ýöne soňam indi ikinji möhlete saýlandy. İkinji möhlete 2000-nji ýylyň ahyrynda tamamlanmaly. Olam ýanky ikinji möhlete tamamlandy. Indi ondan soň wezipesinden gitmeli. Sebäbi konstitusiýa laýyklykda Gürgistanyň prezidenti bolup şo döwürdäki konstitusiýa laýyklykda Gürgistanyň prezidentine bir adam iki möhletden köp saýlanyp bilinen o. Ýöne näme üçin Askar Akayew gitmek islemedi. İkinji möhleti tamamlanandan soň ýene de özüniň kandidaturasyny dalaşgärliň hataryna goşup ýene de dalaş etdi. Ýöne bu taýdan halk köpçiliginiň öz günäsi bar. Şol Askar Akayewiň şo meselede konstitusiýaň düzgünlerini bozýanyna garamadan halk oňa ýene de ses berdi de halk onu gollady. 74%den gowrak ses alyp Askar Akayew 2000-nji ýylda ýene 3-nji möhlete prezident boldy. Indi Askar Akayewiň prezidentlik möhleti 2005-nji ýylyň ahyrynda tamamlanmaly. Oktýabryň töwereginde. Ýöne Askar Akayew indi 3-nji möhletde hatam edenetdilik edip başlady. Ýanky öz garyndaşlaryny eýem syýasata çekip başlady. On gyry, ýanky Bermet Akayewa Alga Kırgızstan diýilen bir syýasy partiýa ýol başçylyk edip, şol eýem 2005-nji ýylyň fevralynda geçirilen parlament saýlawlaryna şoň partiýasy iň köp ses alan partiýalaryň biri boldy da parlamente girdi. Muňdaşyndan Askar Akayewiň ogly Aydar Akayew parlamente girdi. Öz başda bir kandidat hökmünde. Şeýle bu Askar Akayew öz garyndaşlaryny eýem öz çağalaryny eýem parlamente salyp muňdaşyndan başga da wezipelerim öz klanlarynyň arasynda paýlap başlady. Bu ýagdaýam halkyň arasynda nägilik döretdi. Ýanky şol parlament saýlawlarynyň geçirilmegini özi nägilik döretdi de üstesine de halkara synçylar buňa negativ baha berdi. Şol 2005-nji ýylyň fevral-mart aýlarynda iki tapgy geçirilen parlament saýlawlaryna buňa da nägilik bildirip halk ayaga galdy. Şol halk gozgolaňy ana şol ilkinji uly halk gozgolaňy şo 2005-nji ýylyň martynda ýüze çökdi. Olam Tülpan revolýusiýasy eger ýadyňyzda bolsa şol revolýusiýa Tülpan revolýusiýasy ýa-da Çiğirlem revolýusiýasy diýip adlandyryldy. Ýöne şonda köp synçylar buňa meçeweren güýçlüň ýanky günwataryň güýçleriniň bolandygyny aýtdylar. Ýöne şoň netijesinde Askar Akayew öz prezidentlik 3-nji möhlet prezidentlik wezipesinden möhletinden ýön gitmäge mejbur boldy. Soňra gaçyp atalgaldy. Ortada gaçyp atdy da gaçyp atalgaldy. Häzirki wagtda mana şol ortada ýaşap otyr. Indi häkimet başyna da şonu iyul aýynda geçirilen prezidentlik möhletinden prezidentlik saýlawlaryna Kurmanbek Bakiyew ýeňiş gazanyp prezident bolup geldi. Indi Kurmanbek Bakiyew şol konstitusiýa laýyklykda 5 ýyl iki möhlet oturmaga ýanky haky bar. Ýöne bunam Askar Akayewiň oýnyny oýnady. Bu näme etdi? Şol 2005-nji ýylyň iýulynda prezident saýlandy. Indiki prezidentlik saýlawlary 2010-njy ýylyň tomsunda geçirilmeli bolsa, bu 2009-njy ýylyň iýulynda möhletinden prezidentlik saýlawlaryny elan etdi. Öz inisiatiwa orkazdy, buňa tarapdarlar onu gollady. 2009-njy ýylyň eýem iýulynda täzeden prezidentlik saýlawlary möhletinden prezidentlik saýlawlary geçirildi. Onu da ýene de Kurmanbek Bakiyew seslen köplügini aldy. İkinji möhlete prezident saýlandy. Näme üçin etdi? Bunam Edil Askar Akayewiň öz döwrüne edişi ýaly öz syýasy garşydaşlarynyň taýýarlyk görmegine, agitasiýa propaganda işlerini halkyň içinde geçirmegine şoňa ýol bermediligi üçin şolaň taýýarlanyp ýetişmedikleri üçin şolar ýaly möhletinden öň saýlaw geçirmeli etdi de eýem ikinji möhlete geçdi. Eýem prezidentligi ikinji möhlete eýem elan aldy.
Indi buň bilenem çäklenmekde Askar Akaýew ham ýanky Gurmanbek Bakyýew ham ýanky Askar Akaýewyň edişýäli öz garyndaşlaryny, öz klanlaryny, wekillerini wezipelere çekip başlady. Ondan şu Kırgızstanda, şu Kırgızstanyň betbalçylygy näme? Bularda ýanky demir gazyklar, günörtörler diýelen bir düşünje bar. Özleriniň bir hili klanlyk düşünjeleri bar. Şu taýdy kim haýsy regional lider bolup gelse, şol regiondan ýem wezipelere adamlar çekip başlaýarlar. Öz klanlar, öz garyndaşlar ham däl, diňe bir oňulenem çäklenmeýän öz regionlarynyň adamlar çekip başlaýarlar. Ni şol Gurmanbek Bakyýew hem bu orta regionyň wekili hökmünde şol özüniň eden hereketi halkyň içinde nägilerik döretdi. Şu gün ortadan adamlar köp çekip başlady. Üstesine öz ýanky öz çağlaryna da wezipe berdi. Bulam näme getirdi? Şoň 2009-njy ýylda gaýtadan prezident taýlananlygyna garamadan 2010-njy ýylyň başynda halk ayağa galdy. Bu eden etdirigine protest bildiripdi. Ýene de edir häzirki edilşýäli Bişkekde müňlerçe adam demonstrasiýa çykyp hökümet idaralaryna hüjüm edip başladylar. Esas hüjüm edilen idarada parlament binasy bilen hökümetiň ýanky ministrler kabinetiniň binasy boldy. Gurmanbek Bakyýew hem buňa öňünden taýýarlyk görüp ýaragly adamlary, snayperleri ýanky binalaryň ýokaryna ýerleşdirip goro eglan etdi. Netijede de ýanky hüjüm eden demonstrantçylar şol haýatlaryň üstünden aşyp parlament binasyna hüjüm etjek bolanna atyşyklar ýüde çykdy. Ýanky snayperler şu protestçilere garşy ýara bolanlar. Şol döwürdeäki maglumata görä şonda şu wakada 80-den gowrak adam atylyp öldürildi. Bu atyşygam halk gowdgoranyny gaýta ürküdemän, basyp ýatyrman halkyň hasam möwjemegine, ýanky gahar gadawynyň hasam möwjemegine getirdi-de, ýanky hökümet idaralary protestçiler tarapyndan basylyp alındy, o ýanky oda berildi, rad edildi. Bu wakada da ýene de Gurmanbek Bakyýew öz regionuna gaçyp gidilmäge mejbur boldy. Indi şol 2010-njy ýylyň şol fevralynda bolan ýanky aprelinde boldy da bu waka. Mart aprelinde boldy bu wakalar. Şol 2010-njy ýylyň ýanky şol ýadynda bolan bu wakalarda gaty uly edenetlikler boldy. Gaty uly blogoýçylyklar ýüze çykdy. Bol ýerli Kırgız halky diňe bir teatr şegarlary öňe sürmek bilen şäklenmeýän etnik ýigrenç bilenem ýanky käbir regionlarda şu taýda ýaşaýan etnik özbeklere garşy hüjümler amala aşyrdylar. Netijede şu Günorta regionunaky Oş hem Jelalabad şäherlerinden 400 000 töweregi özbek bosguny Özbekistanyň territoriýasyna bosup çykmagy mejbur boldy. Şu taýda da müňlerçe jaýlar, ýaşaýyş jaýlary oda ýakylly, ýumruly, weýran edildi. Etnik ýigrençiň netijesinde şu zatlar ýüze çykdy. Ine buňam öňüni köp wagtlap almaly boldy. Üstesine şu döwürde käbir adamlar yerleri, döwlete tegişli yerleri basyp alyp, öz emlaklerini öwürüp başladylar. Indi halkyň gowdgalagy şular ýaly gowdanyň ýüze çykan ýagdaýyna ýene de bir ýanky gödüýlýän zat bar da hukuk goraýjy işgärleri gorkýarlar, öz janlaryna gorkýarlar da öz hukuk ýanky borçlaryny ýerine ýetirmekden çekilýärler. Häzir kwotam şolar ýaly ýagdaý bolup dur. Ine häzir gowdgalaňçylar edenlerini edip çinownikler ýenjip otýurlar, jurnalistler ýenjip otýurlar, türmedäki ýanky türmäge batylan jenaýatçylary türmeden çykaryp otýurlar bolýan. Hukuk goraýjylaryň hiç biri häzir goşulyp bilýänler. Sebäbi şol halkyň gahry gadawyndan gorkýarlar, halkyň ýa görüp dur, halky içili kanuny da boýun egenok, düdügüni de boýun egenok. Ol hukuk goraýjy işgärleri öz janlaryndan gorkýarlar. Ene şeýdi ben kanun işlemegini betedi. Şol 2010-njy ýylyň şol ýadyna ýüze çykan wakadan soň şol durnuq guldurmak üçin gaty köp wagt gerek boldy. Wagtlaýyn döredilýän hökümete. Şol adam wagtlaýyn hökümet döredildi-de, oňa da şo ýurdun odalyk daşary işler ministri Oroza Otunbaýewa bellenli ýanky wagtlaýyn hökümetiň ýol başçyly edip. Şolaram gaty köp çäre görmeli boldy. Bir näçe ýanky bir ýyla boly edilen işleň netijesinde ýanky Özbekistana botup çykan yerli etnik özbekler ýerine gaýtarlyk getirildi. Ýöne olara hiç il kompensasiýa tölenmedi. Olaň jaýlary weýran edildi bilen köp edildi. Ýakylly emlaklar ýok edildi. Ana şular ýaly tragik wakalarym boldy. Köp onlarça adam öldü şu wakada. Şu etnik şaklaşyklaryň netijesinde.
Inni yöne bir pozitiv şu tayda bolan bir zat, olam yankı wagtlaýyn hökümet inisiativany öz eline alyp Roza Otunbaýewaň ýol başçylygyna 1,5 ýyl ýaly şol Kyrgyzstana ýol başçylyk etdi. Şo döwürde de yankı wagtlaýyn hökümet Kyrgyzstanyň çäde konstitusiýasynyň taslamasyny işläpdi. Ýadyňyzda bolsa men hem öz geçenki çykyşlamda bir näçe gedekni tak geçipdim. Türkmenistanyň içine barlan ýagdaýynda aýdaly opozisiýon güýçler Türkmenistanyň içinde häkimiýeti el alyp bilen ýagdaýynda Türkmenistanda da wagtlaýyn koalisiýon hökümet döredilmeli ýene ideýany men aýdyp gelýän. Şonda da men aýtdym, ine häzir Berdimuhammedowyň döwründe, Niýazowyň döwründe Türkmenistanyň konstitusiýasy näçe gedek üýtgedildi, üýtgetmeleri, özgertmeleri sezewar edildi. Buňa öňüni alyp bolanok. Ine soňky nemäni özüňiz wakany özüňiz bilýäňiz. Halk maslahatynda 25-nji sentýabrda geçirilen halk maslahatynyň özü birinciden bir kanun sebäbi halk maslahaty diýilýän organlar ol yerli organlar. Men konstitusiýa salgylary bam görkezipdim. O konstitusiýaň maddalaryny. Halk maslahaty diýip ýokary organ, saýlaw organ ýok. Bular näme etdiler? Goýa hamala halk maslahaty diýen bir ýokary saýlaw organy bar ýaly edip adamlary uly Türkmenistanyň derejesinde, döwlet derejesinde maslahata ýygnadylar da şolara salan bolýarlar. Bular ýaly düzgün Türkmenistanyň konstitusiýasynyň odolky nuskasynda da hiç ýerinde agdalanok. Halk maslahaty diýilýän organa hiç ýere salanmagy üçin esas ýok. Oň pikirini hem dinlemelär bu meselede. Bu meseleni kim çözüp bilýär diňe parlament çözmeli. Parlament hem ony Türkmenistanyň ýanky täze kanuny, täze konstitusiýasyny üýtgetmeleri, şoňa giýirilen üýtgetmeleri gyýytka wagtyň içinde bir günüň içinde şol telewiziýada görkezilip dur, şo halk maslahatynyň gidişi bolýan. Berdimuhammedow näme diýen bolýar? Ine biz diýe gelin diýen bolýar. Parlamentin diye kararına garaşalyň, ne parlament häzir diye garap otur diye şo giýiriljek üýtgetmelere, goşmaçylara diye häzir hem diye bir de şolaryň kararına garaşýar diýen bolýar. Ýa-ni bilenem Türkmen habar gullugy enha parlament diye otorlukly karary geldi. Şol diye Türkmenistanyň konstitusiýasyna giýirilen hemme üýtgetmeleri kabul etdiler, tasdikladylar. Ne deputatlanma diýem onam ýene de prezidentiň gol çekmegine uğradan bolýar. Bular ýaly proses Türkmenistanyň ýurdun konstitusiýasyna üýtgetmek ýerine goşmaça ýerine diýilýän zadyň öňünde gaty çynna kaýda. Gaty möhüm mesele. Ol ýöne bir sagatyň ýarym sagatyň içinde kabul edilmeli, amala aşyrylmaly iş däl ol. Ol aýlaň dowamyna maslahat geçirip, sessiýalary geçirilip, çekeleşilip kabul edilýän zat. Näýle bolsa bolýan demokratik ýurtlarda şolar ýaly praktika görkezilýär. Emma Türkmenistanyň şu atky bolup geçen wakatyna seredýän bolýan, şo taýda bary ýok ýene bir näçe mundyň içinde, o köp wagtam geçen şo taýda ýygyderli Türkmenistanyň Türkmen habar gullugy görkezip dur. Awa Berdimuhammedow maýdan bolýar, enha diýe mejlisiň häzir garamagyna hödürledik, häzir diýe mejlisiň deputatlary häzir serederdi, onuň kararyny bire gönderir diýe. Ýa-ni bilenem ýene de şo edil şo ýygynyň dowam edip duran wagty, halk maslahatynyň dowam edip duran wagty, ine diýe deputatlanma diýe konstitusiýaga ýerilen äkli üýtgetmeleri, özgertmeleri kabul etdiler, tasdikladiler. Indi men diýen bolýar, gol çekmegimi uğratdylar diýägetdiň alyýam destine gol çekip goýberdi. Ana şey diýem, bir näçe munduň içinde şo mesele, şolar ýaly möhüm mesele çözüldi. Indi men buny näme üçin aýdyp otur? Şolaň şey diýip ýa-ni bir spektakl gurnap, bir sahna gurnap edip oturan zady, şo konstitusiýa bilen baglanşyk edip oturan zadyny biz ýatyryp bilýär. Biz diýmek bilen opozisiýon güýçleri gödüňini tutýan. Geljekde şol edilmeli işleň iň birinji, ilkinji nowatda edilmeli işleň biri şol. Türkmenistanyň täze konstitusiýasyny işläp edilmeli. Şo taýp barlan ýagdaýynda bu meselede de ýanky Kyrgyzstanyň şo ýakyn taryhynyň nuskalarlykda zatlar. Olam näme şo ýanky aýdyşmaly 2010-njy ýylda 10-njy ýylyň aprelinde Kyrgyzstanda wagtlaýyn hökümet döredilende, geçiş hökümet döredilende. Şonda şo 1,5 ýylyň dowamynda şol wagtlaýyn hökümet, ödem koalisiýon hökümet, türlü partiýanyň wekillerinden durýan hökümet, şo taýda Kyrgyzstanyň konstitusiýasynyň nuskasyny taýýarladylar. Soňam ony 27-nji iýunda şo ýylyň 2010-njy ýylyň 27-nji iýunyna ähli halk referendumuna goýdular. Halkam şonda köpçülikleýin aglaba halkyň köpçülikleýin teti bilen onuň kabul edildi, tasdiklandi.
Şondan soňra esasy giyirilen ütetme nämedeni bar. Tollu ütetmeler köp boldy. Ýöne esasy bir zat şol prezidentiň isleýän adamyň prezident saýlanmagy bolan hukuky çäklendirildi. Olam nähil edildi? Mundan ozal bir adam 2 möhlete 5 ýyllap 2 möhlete prezident saýlanyp bilýän bolsa, inni bir adam diňe 1 möhlete saýlanmaly edildi. Olam diňe 6 ýyl möhlet bilen bir gedek saýlanýar, gaýdyp şol bir adam ikinji gedek prezident saýlanmagy şol bir adam hukuky ýok edildi. Şoň netijesinde de 2011-nji ýylyň ahyryny oktýabrynda Almazbek Atambaýew şonda geçirilen täze prezidentlik saýlawlaryna ýeňiş gazanyp döwlet lideri boldy, prezidentlik wezipesine ýeledi. Olam oturmaly möhletini oturdy. 2011-nji ýylyň oktýabryndan 2017-nji ýylyň ahyryna şeň oturdy. Soňra oň ýerine şol häzirki prezident Soronbay Jeenbekow geldi. Inni Soronbay Jeenbekow şo döwürde özüni Almazbek Atambaýewiň eginleş hökmüni alyp baranam bolsa, häkimet başyna gelen wadyna ýa inniki ýyl 2018-nji ýylda Almazbek Atambaýewa garşy hemen şo käbir eginleşlerine garşy jenaýat işini gozgatdy da, şo inisiatiwa bilen edilen zat. Inni onu da Almazbek Atambaýew özüne bildirilýän aýyplamalar ret edip, hatda suwda da gatnaşmady, görkezme bermäge de barmady, başda şaýat hökmüne çagyrlanan boldy. Ahyrky netijede de ýanky ýagdaý şol Almazbek Atambaýewiň suwdyň görkezmelerini, prokuraturaň görkezmelerini ýerine ýetirmeýändigi sebäpli ýaragly konflikt şoň tarapdarlary bilen organ işgärleriň arasynda ýaragly şaknaşyklar ýüze çykdy. Netijede de buňa täze aýyplamalar bildirilip, yara ulanmokda, bir adam bir ofiseriň, amanyň bir ofiseriň ölmegine sebäp bolmokda aýyplama bildirildi. 11 ýyl türme tutsaly berildi. Indi şu zatlaryň özi hakykat bir kanunyň esasynda edilen zat görünýär da. Indi munam häzir şoň Almazbek Atambaýewiň tarapdarlarynyň buna häzir baryp türmeden alyp çykmaklary ol ýam demokratiýaň nähili işleýändigi hakynda ulu sorawlar derejä. Şol ben diýjek bolýan adam şo biňine merkezadi halklarymyza ýanky medeniýetine seretseň, ýani Gazagystanyň mysal üçin şolary ýalatlar bolup duran. Bu gurun alamaty berme, erwetliň alamaty bu başga mesele. Belki şol Gazak halkyny, Gazagystanyň halkynyň aktivlik görkezmeýändigi, belki olaň hakykatdanam şol diktator, awtoritar rejim tarapyndan basyşlaryň netijesidir. Ýöne beýlik tarapdan Gürgistanda bolup duran çakdan aşa ýüze çykýan aktivlik bulan Gürgistanyň syýasy durmuşyna, ykdysadyetine özüniň negativ täsirini ýetirip dur. Halk otaýda bu çakdan aşa şeýle ýygyderli aktivlik görkezip dur. Käbir ana prezidentler öz wezipesini ýerine ýetirip ýetişen oklar aýdalyny 2017-nji ýylyň ahyrynda prezident saýlanan Soronbay Jeenbekow ýam aradan 2 ýyldan tähil gowrak wagt geçdi bolýan. Ýam wezipesinden gitmäge häzir mejbur bolup otyr. Häzir halkdan gidilen otyr. Belki oňam edenetlikleri bardyr. Buňa da häzir korrupsiýada da aýyplama bildirilýär. Öz klanlaryny wezipeleri çekmekde de aýyplama bildirilýär. Ýöne bu zatlar kanunyň esasynda edilmeli. Suwdyň üstü bilen edilmeli. Prokuraturaň derine geçirmek netijesinde edilmeli. Ýöne baryp ýurdun häkimetini basyp alyp, çinonlukları ýenjip, türmedäki tarapdarlygyny türmeden çykaryp, prezident hem gaçyp gider ýaly edip beýdip edilmeli zat däl-la. Men diýjek bolýanym. Indi meniň umumana şu zatlara birazjyk ün berjek bolýan. Sebäbi biňine garaşýan adamyz, adam Türkmenistana da biz söz azatlygyny bermeli, bir getirmeli, günwataryň demokratiýasyny getirmeli zat diýip şu zatlar arzu edýärler. Ýöne şu içkintiýine diýen bolýan, biz hem gorkudýan zatlar bar. Näme üçin? Sebäbi ne? Ine yaman men belli geçtim. De hel şu opozisyon liderleriň birini tankid edýän bolýan, ýam seni ýam ýençmäge, seni öldürmäge taýýar tarapdarlary bar. Olaň ulanýan söýgün sözlerini ýygy derli aýryp oturmaly bolýar kommentariýa bölüminden, mene wideolaň aşagyndan. Bu adamlar bulan hereketini näme görkezýär? Biziň hakykatdanam adamdan bunyň köpüsi. Gynansak da bar içinde iki ýaka düşünýänler. Az öyle bar hakykatdanam diskussiýalaryň tarapyny tutýanlar bar. Açyk çekişmeleň tarapyny tutup akylly başly diskussiýalar alyp barýan adamlaryň bar ýöne öýrän az olaň taýy. Näme üçindir köpçülik özüni ýankyýal gödek alyp barýar. Özüni agressiw alyp barýar. Bulam näme görkezýär? Eger häzir biz şu ýagdaýda
Baragettin häzir Türkmenistan'ın içinde häkimiyet aýdyrylşyny amala aşyra aýtamam. Ýöne halkyň edil şu häzirki syýasy medeniyetiniň derejesi bilen demokratik jemgyýet gurmaklyk gynantak da maňa özüme mümkin däl bolup görünýär. Sebäbi biz şol geçmeli trening we geçmeli taýýarlyk heniden biz geçip ýetişemdik. Heniden biz şonu häzir ýola goýup bilemdik. Esasy da adam şu söz azatlygy, metduat azatlygy, açyk diskussiýalar, tanqid medeniyeti. Şulatlar bize yeten ok. Ol opozisiýa liderleri diýänim bilen adamdan aňyny manipulirlep, ýok bu zatlar häzir bolmaly, tam ýurdun içinde bolmaly, halky oýuna otýar. Halkyň hem köpçüligi şoňa anany otýar. Doğrudan bu wagt şu zatlar gerek däl bolaýmasyn häzir näme gerek gelin, soň ýurda baramyzda edeliň diýär. Ýurda baramyzda edeliň diýmek häzir taýýarlyk görmäliň ol demokratik prinsiplere, ol demokratik medeniýetiň düzgünlerine. Soň baramyzda taýýarlyk görür. Soň baramyzda taýýarlyk görmäge hiç bir mayam bolmaz. Şu häkimiyeti aljak adamlar ele alandan soň bu zatlara asla ýol bermelidir. Şu taýda şol fizadatlygyna, açyk diskussiýalara, tanqidlere çydamayan adamlar ertek gün häkimiyeti ele alanna çydar öýdüp garaşmaklyk bir barp ýatan bir köre-körlük. Indi şu Kırgızstanyň hem içinde bolup duran wakalan köp zatlar şu taýda da Kırgızstanyň içinde de şu biziň arzu edýän demokratik prinsiplerimiz dolu işleýän ok. Şoň üçin iýdigi derli durnukçylyk ýagdaýy emele gelip dur. Indi ýadaýyny alyp göreliň, Ukrainany alyp göreliň. 2014-nji ýylyň fevralynda şu taýda häkimiyeti Günwatara tarapdar syýasy güýçler basyp aldylar. Günden güni manysynda basyp aldylar. Odolky kanun esasyna saýlanan prezident Yanukowyç ýurdan çykyp gaçyp gitmäge mejbur boldy, ortaýetden gaçyp almaga mejbur boldy. Indi esasy soraw näme? Günwatara tarapdar güýçler geldi. Ortaýet bilen syýasy, ykdysady gatnaşyklar dolanýar, kesildi. Indi näme boldy? Indi ekonomika ykdysadyet üsýämi? Ya korrupsiýa aradan aýryldymy? Ya azallymy iň bolmany? Ýok, tersine bolup. Şu geçen döwrüň içinde 6 ýylyň, geçen 6 ýylyň içinde Ukrainanyň ykdysadyety odolkulary şu Yanukowyçyň döwrüne bilen deňeşdirýän dedi, onlar çetse pete gaçdy. Syýasy siyasatda da ya döwletiň ekonomik ykdysadyetine korrupsiýaň derejesi onlar çetse ösdi. Jurnalistler öldürilmegi, aktivistler öldürilmegi ýaly wakalar onlar çetse ösdi. Şu 2014-nji ýyldan odolky aktivistlere hem jurnalistlere garşy edilen hüjümleriň statistikasy bilen 2014-nji ýylyň fevralyndan başlanyp soňky geçen 6 ýylyň içindäki döwri alsaň, şoň statistikasyny alsaň, görüli geçdirmedik derejede şol wakalar, şo gany wakalar görüli geçdirmedik derejede ösdi. Bu üstesine de ýasady gynanýan zat näme? Şu Pavel Sheremet, Ales Buzina, Olga Morozyaly jurnalistler öldürildi. Yani adli avraylı, adı belli jurnalistler öldürildi. Şol yankı edilen hücumun hem günahkarları, şol yankı kastedişligi amala aşırılan adamdan üstü açıldı. Indi şolary jogapkärçiligi çekip bolanyk. Näme üçin? Teber şol adamlar yankı milletçilikli toporlara giyirýän adamlar bolup çykdy. Şolaryň agdalary bolup çykdy. Häzir kod Ukrainada milletçilikli toporlara giyirýän adamlara elin batyrmak asla mümkin näl boldy. Şol güýçlerden häzir kod ýurdun häkimiýetlerden prezidentim gorkýar, çekinýär. Bular hem edeni edip ber. Bulara karşı jurnalistlerin häzir tanqidden gorkup başladylar. Sebäbi bular öldürýän, isleýän adamlaryny öldürip otýarlar. Olara da hatta geçen ýylyň tamamında şol Oles Buzina diýilen jurnalisti öldüren iki tane ýaşawlany milletçini suud edip dur, suudyň zalyna suud edip durgany, şoň içine ýanky tarapdarlar bardylar da ikisini alyp çykdylar. Şondan bäri şolar erkinlikde gezip berler, edenler nedir? Şoňa ne polisiýa şoňa täsir edebilýär, ne suud täsir edebilýär, hiç zat täsir edilýär. Muňa sesine şo Pavel Sheremet diýilen jurnalistiň hem janyna kastedişligi gurunan adamlaryň toporuny üst açyldy. Olaram ýankyýaly milletçilik guramalaryna degişli, milletçi guramalara degişli adamlar bolup çykdylar. Bular hem suud edip bolanyk, bular hem jenaýat jogapkärçiligine çekip bolanyk. Şular ýaly wakalary näçe sana oturmaly.
Bunu nämen görkezýär? Bir tarapdan şu döwürde Gunwatar şol döwlet agdyrlyşyny amala aşyran Ukrainaň ýanky syýasy güýçlerine ýardam berdiler. Bu siz bize taraptar, bize tarap biz bilen alalaşyky syýasat alyp barsaňyz bolýar diýilen ideýa bilen. Bular hem häkimet başyna geldi. Indi şondan bäri korrupsiýa ösüp otur. Ýanky ýaly syýasy öldür kastedicilikler hem häzir ýeri gitdigiçe artyk gidip otur ony. Gunwatardan hiç şoňa garşy bir çäre barmy? Ya Gunwatardan hiç şoňa garşy bir açyk çykyşlar barmy? Ýok. Ya sanksiýalar barmy? Ýok. Ondan näme maksat bilen edildi? Demokratik maksatlar bilen edildimi? Ya da başga maksatlar bilen edildimi? Ne şu soragan bir de çykypdy. Eger demokratik maksatlar bilen edilen bolsa näme üçin o taýda onu şu demokratiýaň ýanky ýaly edip aýak asty edilmegine baskylanyp oturulmagyna näme üçin onu Gunwatardan odolky ýaly hiç reaksiýa bildirilen o. Näme üçin häzirki häkimet başyndan gitmegine odolky ýaly çagyryş edilen o. Ana şuňa öz ullukan soraw döredýär. Diýmek onu bilen maksady näme bolan? Şu ortiýetden daşlaşdyrmak, Gunwatara tarap ýüzüni öwürmek, soň o ykdysadyety häzir ortiýet bilen ykdysady gatnaşyklary, feodal gatnaşyklar kesildi, netijede de ýurdun ykdysadyety weýran boldy. Şol alada goýýan Gunwatar, olam goýan o. Indi şu zatlara indi Belarusiýa bilen baglanşykly wakalarda da ýanky alada döredýär. Näme üçin Belarusiýaň içinde hem adamlar mysal üçin Lukashenka garşy çykyş edýän ok, oň tarapdarlarym bar. Sebebi şu Ukrainadaky bolan wakalara syny edýärler-de, ýok bize olar ýaldat gerek gel onu. Hawa bizim diktator, bu diktator 26 ýyl bäri häkimet başynda otur. Ýöne Gunwatar näme talap edýär? Gunwatar hem Ukrainadan talap eden dadyny talap edýär. Benim ýanky ortiýet bilen araşyk gatnaşymy kesin ykdysady syýasy araşyk dogry üzüm, soňra bize tarap ýüzüňde öwrüm. Hawa bolýar biz şonu edýär. Ondan bizim ykdysadyetimiz ösermi? Häzir biz mysal üçin $400-500 aýlyk alýan bolsak, ertir biz $1000 aýlyk alyp bilersmi? Ya ertirem edil Ukrainadaky ýaly $100, $150 alyp başlarsmy? Şo mesele ullukan soraw döredýär, ýanky ilatyň köp gatlagyny. Bulam ýerlikli soraw. Sebebi ykdysadyetiň häzir 50% töweregi ortiýetin bazaryna işläp duran bolsa, oň bilenem gatnaşygyny, feodal gatnaşygyny kesmeli bolsa, Gunwataram teň harityny alanok. Näme üçin Ukraina haritlary şu taýda ýok. Gunwatara gerek gel, Gunwataryň öz bazlaryny öz ýurtlarynyň hasabyna dolduryp otur. Bolara da bazlar gerek. O näme üçin keseki bir ýurda öz bazlaryny bermeli. O näme üçin Belarusiýaň haritlaryna öz bazlaryny bermeli. Bulam öz haritlaryny Gunwataryň öz Ýewropa Birleşiginiň öz haritlaryna bir özi näme etmeli? Bazlaryna satmaly. Şoňa ýöne görünip duran aritmetikada şu zatlara minni şol Belarusiýadaky bolup geçen wakanam häzir köp adamdan şu bollamazlygyna getirýär. Şu zatlara içkiňlik edýän adamlar aýdýar bolýar diýär. Bizim diýär bir demokratik diýen şaharyň hatirasyna bolýar, şu häzir diktatorymyz aýraly. Oň ýerine geljekler hem Gunwatara tarapdary adamlar. Hakykatdan hem şolon koordinasiýon geňeşlik döredin geňeşiniň düzümine girýän 30 ýaş adamyň hem Gunwatara tarapdary liberallar. Olaram näme etjek? Ortiýet bilen gatnaşygyny kesjek. Gunwatara ýüzlerine öwürjek. Ha ýüzüňe öwürmek näme? Onuň ykdysadyetiň Gunwatara tarap işläp başlarmy? Sen haritdan alınjakmy? Alınjak däl. Olar ýa syýasat ýok Gunwatarda. Maksat ortiýet bilen arasyny üzmek uturdy. Ana şunu atlan öýden gorkudy ýa. Ýa diýjek bolýan adam Gürgistan meselesinde de Gunwatar bu taýda da 200 oýun oýnaýar. Bir tarapdan şu taýdak demokratik prosesleri gollan bolýar, ikinji tarapdan ýanky ýalyna 4-nji oktýabrda geçirilen parlament saýlawlaryna hiç kanun bolmalar bolmady diýip ýanky baran obesiýan baran synçylar şol saýlawlary gollady. Ýa-ni bilen mine halk ayaga galdyda ýok. Basyrýosyzlyk boldy, galplaşdyrmalar boldy. Şo bolmady bolsa näde iki partiýa tutuş parlamentdäki orundan ýaryna orayla eýläp bilýär. Ýurtda 220 töwereg partiýa bar. Saýlawlara gatnaşan 16 tane partiýa bar. Näme üçin ol parlamentiň içine girmek üçin goýulan ýanky çek 7% edildi. 7% ses almasaň parlamentden orun alyp bilen. Şu partiýalaryň her biri adamdan 7% ses almaly saýlawçylaryň sesini. Odol mundan odol 5%. Indi şunu ham kynlaşdyrmak üçin şol soňky hökümet şolary ýaly ütletmegi ýerdi, ýanky saýlawlar barada kanuny da kynlaşdyrdy. Bulam demokratiýa garşy gelip durýan da. Näme üçin şu arada Gunwatar
ankaytetin çıkarıp tankid edip şolatlar düdedenok, düdetçek bolanok. Ne şungule bağlanışıklı birine geçen kepleşigimizde ne hemşin Berdi Muhammedov Birleşmiş Milletler Guraması ya OBSE ya guramalar tarafından batış görkezilmeýändigini gurrun etdik. Ne hemşin käbir beýleki ýurtlara gedip gelen näbular sanksiýa ýyrdy otyrlar. Aýdalyny Ortiýadan hökümetine garşy sanksiýalar ýyrdy ýyrdy otyrlar. Irana garşy sanksiýalar ýyrdy. Belarusiýa garşy häzirne sanksiýa ulanjak bolupdy. Ana hemşin Türkmenistan'daki ýagdaýlar Türkmenistan'daki demokratiýanyň ýagdaýy, söz azatlygynyň ýagdaýy, adam hukuklarynyň ýagdaýy, ykdysady ýagdaýy. Bulan gydanam has yaramaz bolýan. Emma Türkmenistan'a gedip gelende bulan hiç hes çykanok. Ne OBSE'den çykýar, ses ne Birleşmiş Milletler Guramasyndan çykýar. Şunu ödem bulan alıp barýan siýasatynyň ne derejede adalatlygy da adalatlygy ya da adalat dälligi barada uly soralar diýer. Bularda da tarap goýuluk bar. Bulara munna diýmek haýsyldyr o diktator şulaň oýuny oýnaýan bolsa ya da perdeň aňyrsynda haýsyldyr bulan bir öz maliýe ykdysady bähwitleri bar bolsa şolar ýaly bir hap oýunlar oýnalýan bolsa belki şonu goraýandylar. Şol gano jawam bolsa şol barp ýatan diktatoram bolsa ya aýdalyny hemşin bularyna Saudi Arabistana batyrman ok. Adamdan kellesini alyp otyrlar şo taýda. Orta asyrlaryň düzgünlerini ulanyp adamdan elini şapyp otyrlar, kellesini şapyp otyrlar. Tehel garaýşy başgaça boldy. Hemşin Saudi Arabistana garşy bularyny çäre gönür. Emma käbir başga ýurtlara gedip gelende ýa bular iki paýly ýaly şo çäre ulanmaga zerurluk ýokam bolsa çäre üstüne ýa sanksiýa girdip özlerini hamala bir demokratlar hökmüni alyp baran bolýar. Şunu atlan ödem Gunwataryň şo 200-li siýasatyny görkezýär-de anamy gaçyrýar. Käbirlerine men dinlejilem geň görýärler. Näme üçin sen diýe Amerikada da gedip gelende gataply darýan zat diýip da. Ýani Ortiýada da gedip gelende Belarusiýa gedip gelende o ten gataply daran okdy. Sebebi aýdaly Ortiýa ya Belarusiya ya käbir beýleki ýurtlar biz demokrat, bizin ha sözatyny goraýas, bizin ha etalon boljak, bizin nusfo diýip aýdanok. Bular belli bir derejede özleriniň awtoritar rejiminiň bardy özleriniň awtoritar rejiminiň bardygynyň boyun alýarlar. Özlerini dol derejede kanun ýa-ni demokratik prinsipden işlemeýändiň bular boyun alyp otyrlar. Emma Gunwatar näme diýär? Gunwatar bildiýär. Gunwatar ýurtlary esasan Amerika Birleşen Ştatlarynyň ýa-ni öňdeligi çekmeginde bular näme diýär? Biz diýär demokratiýaň etalon diýär. Biz demokratiýaň nüfus diýär. Bizden öwrenin diýär. Bizden şulardan öwrenjek bolsa diýär bolýan. Bulardan öwrenir ýaly kän dadyň ýokdugyna göz ýetirýär. 200-li siýasat alyp barýarlar. Bular özlerine bähwitli bolsa ganojak diktatorlaryň goramaga taýýar. Özlerine bähwitli bolmasa da çydar ýaly ýerinde de çydamadyk bolan bolup sanksiýa üstüne sanksiýa ýerden bolup da edip şeýden bolup özlerini demokrat görkezjek bolýar. Ýöne bu zatlaryň bu siýasatyň maňarsynda Gunwataryň hem öz käbir dolandyrjy toparlaryny bähwidi ýatyr. Onu gizlemeli däl. Şo dolandyrjy toparlary demokratiýa aslagy dyklandyran ok. Demokratiýa bilen eline ýöne şygar. Öz haýsydyr bir maliýe, syýasy, ykdysady, giýesiýasy bähwitlerini yetmek üçin şoňa eýe bolmak üçin ulanýan ýöne bir şygarlary, ulanýan bir instrumentleri, bir gurallary, şo demokratiýa diýilýän şygarlar. Ana biz şonu görüp, şo atlardan biz birazajyk alada bildiribem, men halka düşündirjek bolýar. Şolaň edýän oýunlaryny iki tarapam göz tutmaly. Diktator ýurtlar näme edip ber, birden bu diktatorlar ýurtlaryň arasyndaky tapawutlar nähili? Haýsy has yaramaz siýasat alyp barýar, haýsy bir nähili bolsa aramrak siýasat alyp barýar. Gunwatar bular wagtda nähili siýasat alyp barýar. Gunwataryň bular wagtda ulanýan siýasaty dogrymy, adalatlymy ýa 200limi? Ana şu meseleler boyunça oýlanar ýaly gat köp zatlar bar. Ana şu zatlar barada biz oýlanmaly, öwrenmeli. Şu Türkmenistana inhabil barmaly, agdalyş etmeli, demokratik jemgyýet gurulmaly, biz ha gyýyr otyr bolýan elementar zatlar bar, şu öwrenmeli zatlar, şu meselelerde. Şu zatlara göz ýetirmeýän, şu zatlara düşünmeýän biz häzir bir demokratik jemgyýet kurjak bolsak, soňy illüziýa bilen götürýär. Men ana şoň üçin şu zatlary men deňeşdirip zat edip gurrun edip otyrym. Kırgızistan'ın ýagdaýy bilen wakaty bilen baglanşdyryp, ýa Belarusiýadaky wakalar bilen baglanşdyryp. Umuman ine şu günkü bir men
şu tonku wakalara berjek synym şulardan ibarat. Ýöne bu meseleler barada gepleşigimizi, analizimizi biz ýene de geljekde dowam etdirer. Sebäbi wakalar ösüp ýitýär dur. Ýöne şuňlukça ünsürip dinläňiz üçin köp sag bolun.